Marenin Gön Kärhanasynyň binýadyny edaranın ozalky maksatnamalaryň işini dowam etdirmek şerti bilen Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligi Rowşan Aýakaplar hususy kärhanasynyň paýly gatnaşy goýunça esaslandyrlan bu paýdarlar jemgyýeti döredilen bäri 3 ýylyň içinde döwletimiziň haryp we hukuk goraýjy edaralarynyň sargatlary esasyna öňümleň egin başlaň esker aýakaplarynyň uly tapgyrlary bellenen wagtynda öndürilip sarp edjileri ýetirli. Önümçiligi giýersizden 120-den köprek iş orny bolan bu paýdarlar jemgyýetiniň önümçiliginiň giňelmegi bilen häzir bu ýerde 350 adam zähmet çekýär. Şolaryň esasy böleginiň ýaşyrdan ibaret bolmagy aýratyn bellerlikdir. Kärhanany esaslandyrjylar tarapyndan bu ýerdäki önümçilik binalarynyň durkunyň täzelenip, işgärler üçin oňat iş şertleriniň döredilenini aýtmak gerek. Paýdarlar jemgyýetiniň tekinçilik aýakap dawanlyklaryny öndürýän aýakap göň önümçiligi bölümleri inkämil tehnologiýaly enjamlar bilen enjamlaşdyrlanlar. Kärhananyň tekinçilik bölüminde esasan esgerler we serkerdeler üçin emeli tutukly gulakçynlar öňürilýär. Ýokary öňürjilikli tekinçilik enjamlary bilen enjamlaşdyrylan bölümiň tekinçi gelen gyýdary önümiň ýokary hili bäsleşige ukyply öňürilmeginiň baý tejribesini toplanan işgärlerdir. Paýdarlar jemgyýetiniň aýakap dawanlyklaryny öňürýän bölüminde önümler dünýäniň Italiýa, Türkiýe döwletlerini öňürilýän enjamlar arkaly işlenip çykarylýar. Kärhananyň aýakap önümçiligine ekologiýa taýdan arasy gönün gelşikli beçüde tekilýän giymek üçin aýaga rahat aýakaplar daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutýan bäsleşige ukyply önümlerdir. Maradere aýakap açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri peýham paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň geçen 7 aýyny ýokary önümçilik örgütçileri bilen jemlediler. Olar ýylyň başyndan bäri ýordamdan haryp we hukuk goraýjy edaralarynyň sargatlary esasyna eskeri ädikleriniň 8,5 müň, gaýş ädikleriň 800 jüwtüni, emeli tutukly gulakçynyň 20 müňsini, serkerdeler üçin gaýşdan tikilen meýdan ýan torbalarynyň 10 müňsini öňürdiler. Kärhananyň işgärleri ýordamyň içki bazarlaryna harit bolçylygynyň döredilmegini goşunt goşmak maksady bilen erkek adamlar, aýal gyzlar, talip hem okuwçy ýaşlar, çağlar üçin gönün tikilen durly aýakaplar hem köpçülikliň öňürýärler. Maradere aýakap açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri özlerini önüm öndürmäge, önümçiligi köp ugurly esasy ösürmäge döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman Serdarymyza Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza alkyş hem hoşallyk tözlerini aýdýarlar.